Кем быть, если никем? Кем быть, если никем? Täze efir açtaňa minni. 3 gedek yarım saatdan. Ay vatandaşlar girmete gıdıklanmalı noklayana efir yıkıdım. Кем быть, если не кем? Тогда чему быть и кем? Canınız sağ mı vatandaşlar? Bu musunuz? Arman. Selamun aleykümler. Ondan meni siz içiniz kıstırmanı kesip görsünüz mü? Ay şu yarım saatim dolsun. Ertir yine bir safar açsam ondan doluyor. Bu. Кем быть, если не кем? Olmasanız canınız sağ mı? Armağan. Neyli vatandaşlar? Kanal täze bolan soň adam bilemok конечно. Bu doğanın nämetmediğim sevmeýän diýsem. Bular yapıp bir adam oklar, men açıp bir adam ok. Özüm inna TikTok pırdı da veren ok. Seyretýän bir TikTok'ta birden yapıllı bolay, blok bolly bolay. Bular her bir sözümdi, her bir nemämedi zapis edip TikTok'a jalyp edýän bolmaly. Birin şo aýymydy derdi şo bolmaly bular. Oğumu canı sağmay, Shevchenko, salam. Ferman Ali, salam. Kaygılı, tiper patpi çıktı ya. İrem, sağ ol. Qoğum ýadaýlaňyz. Tema Gurban Ulyň asly nerden? Hani her kim ýazsanan sizin pikiriňizçe Gurban Uly nerden? Ýança bir video koydum. Recep Tayyip Erdoğan'a bayram alan eken bildik. Bayram alan eken aslı. Oğul şunu da Türkmenler gadagan edip aylanıp böreği var. Türkmenler deport edip daha edip aylanıp böreği be. Bayram alan beydip bunu alak nime çıkayarım karayı aramızdan. Erdoğan'a nurjel bir bayram alıyor ay aramızda. Aramızda bir bayram alı, avulda gayrat edin Erdoğan'ı yetirin ho ne ettin aymun öz bayram alıyımız ho dik. Deport edip aylanıp börsün o Türkmenler deydi. Ol bayram alan, ne ola ni bayram alan, ol böyle Türkmen'in uyu köse ya olun, Gurban Ulyň nereden kanni? Olama Türkmen köse aylanıp bör. O nereden ka? Mene Mongollardan geldim ka dik çaklayan. Çingiz Han tokum taşak gidende galyn bolmaly. Gurban Uly. Şeýle de Kaka bilen nemäň arasyny, beherden arasyny Türkmen saýan bolsa, Gurban Uly da bizem sen Mongol diýme hakymyz bar da. Yahudim ka ya. Ay Yahudi dälirler yo. Ýevreyim ka. Hani ben ýazyňany her kim pikirini ýazsanan görelin nerden karay Gurban Uly. Ýevrey bolsa bizar bolaydy göýdi. Burada onuň 6-7 milyon ýevrey tutuşdyk dünýäni ele aýtdyrlar ýonu. Gurban Uly Gondurasdan ne?
Adam at bilen oğa men efire. Kanalım täze bolan soň. Bu ikinji gedek ýene bir tapar ýarym sagat atşan odan mihman at bilen. Hana aşakda zamok dura hemmesinde. TikTok gösteriyor. Onlar müňe etsen gönümel efir açyp gönümel mihman alyp adet başlap bolýardy bolyn. TikTok'um şeyden olýardy. 3 gün yarım saatdan efir etdi ya. Ondan soň diýe adam alyp bilýän diýe. Gurban uly Gandurastan. Gandurastan olsa Türkmenistan'a näme işi bar ya gitmeli Gandurasyna. Gandurasyna gitsinler yer çeken var. Türkmen halkyny bulap bermesinler. Men pikirimçe var şu Çingiz Hanyň tohumundan olaýmasa şu. Türkmen adaýany şona bilýän. Türkmen bolsa var, Türkmen halkynyň bagtyar gelejegini alady derdi, nesillerini alady derdi. Halky bilen duşup, salamlaşyp, gezip göründü, görürdük. Yok, bir daha göremdik. Diňe ya ministr bilen duşya, ya prezident bilen duşya, ya başga döwletleriň prezidentleri bilen duşya, ýöne halkyň lideri diýen bolup özüni aýtdyrýar, ýöne halk bilen duşşany göremdik bir de. Näme diýe EU? Senem şu Gurban Gulyň nemesinden neberelerinden mi? Mongollardan mı? Kanundan Nadir Cengiz Hanyň gany. Ay öze gatı zalim hoşu. Çingiz Han ýaly zalim öze şu. Ganunda şu Çingiz Hanyň gany ba olaýmasa o ana barlak görseňler. Gatı zalim öze. Hawa. Gelin geçin töre Gurban Gulyň nebereleri sizem gelin geçin. Mongolluň nesli. Ve aleykesselam aytak hukumedeler. Halk hak edýär, nur kellen artma diýe. Sen amajanyň uğruna bar, sen kim bar? Sen kim edil? Boş sözler, Çingiz Han gorkak bolmadyk gönül ya. Vay hawa Çingiz Han gorkak bolmadyk bolyn. Onuň şu ýygyň aklaryny gorkak etdi da ýana. Gurban olam şeýtdi da. Türkmen halkyny has gaýtan batyrgy, watanseýer, onuň näýlik yürekli, birek silo hormatly bir halk edip ýetişdirmeli halyna Türkmen halkyny gorkak, köle gözünden gorkup duran, gepleme, gürleme gorkup duran etdi da. Ondan şu bir watana edip biläjek iňuli ýamanlygyň şo bolsa gerek da. Çünkü bu bir näli sene eksperiment ýaly adamlar. Bir ýurt baş tutany halkyna nähil politika şo liderlasa halkam şolar ýalyk bolýar. Bu bir laboratoriýa ýalda watandaşlar. Действительно. Yani häzir Lüboy ýurdan mara 30 ýyllap diktaturan aşagyna ýaşasa halky gorkak bolýar ha watandaşlar. O diňe Türkmen halkyna mahsus zat däl. Yani haýsy halky şolar ýaly gorkasyna saklasaň, onu uzak wagtlar etsen, telewizionyada propaganda goýberseň, sähel gürläni basyp ýok edip bitirip dursaň, halky gorkak bolýar. Yani eger bir baş tutan halkyny söýýän bolsa, olar ýaly etmeýärdi. Nabarot watanyny söýüp duran, watandan gaçýan näle watanyny söýýän, maňa başga ýurt gerek gäl, öz ýurdum marka diýip duran etmeliler. Bizde bolýan häzir adamlar ýurdun içinden habarlaşýas bolýan, ay adam galmady o berde diýe hiç kim. Boş diýär o marketler, zatlar, yeneler,
Şoň üçin şoň tutnamazsa şol maýkaň üstünde baha döwülşip gidip otyr, ýene bir zadyň üstünde baha döwülşip gidip otyr. Şu zatlar şo tutnama watandaşlar. Halk ýok, alyjy ýok. Alyjydan satyjy eken. Ondan olar mecbur baha döwmeli bolýar. Tagam üstüne azajyk goýup satýarlar. Men bilýän şo sowdagarlaryň kän üstüne goýmaýanly. Azajyk goýup satýarlar, olar şu günni aýlasalar kaýla o sowdagarlar. Şu baha döwülşip adam ýoklugundan bir döwletiň iň gymmatly hazinasam adamdyr wara. Iň gymmatly hazinasam adamdyr watandaşlar. Adam ýok bolsa ol restoran müşterisi bolmaz. Magazynyň müşterisi bolmaz. O müşteri bolmadyk ýerde de soň nämesin sowdagarlar öz arasynda baha döwürler. Zaten satacak bolarlar çünkü ol bir ganaýlanşyk ýaly hatda bilýänmi sen harydyň geçip durmasa bolany ok watandaşlar. Sen bir ýerden alyp durmaly, bir ýerden satyp durmaly. Şo geçip durmasa ani ýüregi pastaýanly gan gerek, şol gan gelmese ýürek durýa paraliz ýurdu diýilýär şoňa. Olam şon ýaly. Eger müşteri ýok bolsa magazyna gelip sowdasy bolmasa, şoň sowdasy çökýär, batýar. Çünkü çykdajylary stabilni gelip dur. İşgäriň aýlygy sowda bolsun bolmasyn beräýmeli. Magazyn kärennesine bolsa onu töläýmeli. Tok töläýmeli. Tok eýleki çykdajylar bar bolsa, patenty bar bolsa onu töläýmeli. Onun naşar özünün durmuş günlük çykdajylary bar. Olar aýlamaly, salgyt bar. Ana şo zatlar aýlamak üçin müşteri bolmaly. Müşteri ýok ýurtda. Müşteriler nerede? Türk'de, Ýewropada, Amerikada, Rossiýada, Hataýda, her kim bir ýerde. Çinne bar bolan müşterilerim olaram diňe Bokurdowynyň gaýgasy. Diňe Bokurdowynyň gaýgasy bolsa onuň nädip maýka geçsin? Nädip bu tawa tehnikalar geçsin? Şoň üçin bahalar döwýärler-de. Satjak bolup. Salam. Inne adamlar gitse çağalaryndan ýany bilen alyp gidýärler diýär. Çünkü haçan belli. Gidýärler. Ýygyna haçan geljek belli däl wara. Öňe Murat Mollanyň bir videosyny gördüm men, şuň maňa uradyp durlar. Häzir şonu menem size görkezýän. Malades video çekipdir aýşolum. Aýlap çykdy geripdir. Häzir men muny aýtsam indi Murat Molla adar berip bermän, o kadar haramzadalar. Aýtdy diýip muny ýazady. Häzir gümüt görkezýän men size. Yine. Ağırda bir kazanca, gelen kamletik bola. Türkmenin acı hakikati yönüşü. Amına kodum sıçaydı. Arkada ıtıyadarım. Şu milletin başı ol. Kralım, bir daha yüzümü asla yıkamayacağım. Hayda. Geday halkım deyip bir account'ta malades bir kollar çıkaryaray. Görün onam. Ben onda gittim. Ben yürüyüp daşa yurtta işler. Öğrenmem için köp pul götürerim. Sağ olun. Sağ olun. Ece kanka ben geldim. Geldim oğlum. İnni. Öyle oğlum. Hava. Soya deli. Var git de pul kadar gel. Eklemeler mi? Ya bu kedere çek altımda Ece. Var. Çağam için. Ben yürüyüp daşa yurtta işler pul kadar gelirim. Köpek kadının. Yok bakalay.
Ha geldin mi? Geldim. Ne bu sana? İndi beni taşak. İçeri gitmeyen. Biz yeni köpeliyiz. Ben sana şataya değille gelmediydim. Nereden geldin? Ben öyle. İndi beni içeriye gitmeyen mi? Bana ben demeyen olur. İndi beni içeriye gitmeyen. Buna ben var. Buna da gel. Ben öyle. Evet oğluma. Bu deprem pistolet getirdim çağır oğlumu. Gel. Zara pap kalcı var. Oğlummuş. Ben sus deprem pistolet. Ayıcı pistolet oynamak tip açsana. Oğlum sus hep ben pistolet oynana öğrenmeli oğlumu. Pul gerek pul. Ha? Pul gerek pul. Öğrenmeli. Pul gerek. Öğlenir öyle toyma der. Var oğlum sağ emanet. Sağ emanet. Sağ ol. Koyun pul kazanıp gelir. Böyle. Hoş oğlum. Sağ ol. Situatı. Görýän men Naryady oğluna geçirdi. Ne Naryat oğlunun köýü. En işdi gitti zordan her gelende de çağatı epesli ullu kan boldy. Gelende tanan oğlum dazy. Oğluna oyuncak pistolet alıp getirýär, ama oğlu ölenjek ýaşda. Awa. Gıydan oyuncak getirýär, gıyda durmuşa çykjak ýaşda. Ana acı hakikat vatandaşlar. Ahırdan yeni gidecek bolýan durunny kaka diýe, men gidjegini diýe. Ya. Özöklerden kopýadandyr, tagam bizinkilerde orijinal zat ýokla ýok. Özöklerde de şeýle dat ýagdaý. Ýöne acı hakikatyn ha. Biziň ýyllap aýdyp gelýän zadymyz. Durmuşyň näme manysi bar? Eger biz şeýdip naryat çalışyp durjak bolsak, o ýylla bir 2 sapar 3 sapar görjek, ýani gördük 3 sapar görjek. O iş diýilen ok adamlar onu sürgün diýilýär. Awa. Onu sürgün diýilýär. Biz şu zatlara aýdyp dilimizi guradyk ho. Siziň şeýdip daşary urtda eklenje edip kösenç görüp aýraçylyk bilen eklenje etmeňize gerek ýok. Biziň öz ýurdumyzda şoňa mümkinçilik bar. Aksadyetmedem ýerine diňe ýetmeýän zat adalatly baş tutan we işe laýyk kadrlar. İşe laýyk kadrlar. O dogan bilen garnaş däller. İşe laýyk kadrlar almaly. Watan tüýjü ruhly, halkyny tüýýän adamlary iş almaly. Para horlugy düpden çözmeli. Ondan soň halk bilen etmeli. Prozraşny bolmaly. Hemme zadyň aýdyn bolmaly. Bir söz berseň sözüňde durmaly. Ekranda odan gürläp aşakdan başga zat etmelerle. Ekranda näme görýän bolsaň, şonu ýerine ýetirmeli. İşe laýyk kadrlar bilen göreseň, açyk bolsaň, tenderler açyk bolsa, hemme zatlar el ýeter bolsa, söz azatlygy bolsa, kimçiliklerini aýdyp bilse, telewizioniýa, jurnalistika bolsa, düzelmejek zat bar vatandaşlar, aýdyň hani? Düzelmejek zat bar şonu. Hemme zat düzelýär. Mongolluň nesilem gelip urady. Gurban Gulyň ne beresinden? Bir Gurban Gulyny Mongollardan ipas apdýar. Senem şolardanmy? Gelin geçin sizem töre geçin. Size de orun ba. Ben efirimde size de orun ba. Sizlerem dımdırjak gel. Gürläň, söwüň,
Sizlere de orun var şu nemede. Bizim indiki urjak bolýan Türkmenistanymyzda o Kriçka'da yer var. O Soğuk bilersiňiz, kanyşna. Häzirlikçe soğuk bilersiňiz ýöne wagt saady gelende. Kadiýetiň öňünde jik durup çyk bir 50 milyon, 100 milyon, 200 milyon maralny taýdan uşerp tölersiňiz bolýan. Onuň menem aýdar ýene soğuň diýer. Ona malarsa ýetimler çağalaryna berer, ýetimler öýüne berer, okulum sizden alarsanym. O öýsüzlere öýü berer, opullara müýşürip. Ýene soğuň diýer bara. O. Tak što sizlere de orun var. Mesele yok. Biz sizin ol gollayan haramlarda baş tutunuňyz ýaly bir kritik etdiň ýa bir de söýükdiň diýip bara türmäge basmaz ýany. Arkaýyn bolun. Şuň siz göýbärs. Ýöne ýüzüňiz tanadar halka. Ýüzüňiz tanadar umman. Kimdiňiz bilerler adamlar. Tak što Gurban Ulynyň getiren ağacı hakikati şu. Olum naryat çalışan ýaly durmuşda ejeti işleýe, kakasy işleýe gidip aýraçylykda alyp soňam belli bir ýaşa gelýärem bolýan indi kakasy garraýa, ejeti garraýa öýde oturýar da indi oglu gidýär. Öz öýlenjek puluny gazanmak üçin gidýär öýdem. Tak ejetiniň kakasynyň aýraçylykda bolup gazanan puly oğluny çağasyny öýürmäne diýetenok belki. Olam durmuşda hakikatda. Çünkü häzirki eje kakalarymyz intak özleriniň öýüni jaýyn salyp bilenok. Özleri belki 3 dowan bolup bir öýüň içinde ýaşaýarlar. Üst-üstüne ýaşaýarlar belki. Intak ol öz jaýyn salyp geçenok, size jaýyn ýerden salsan olar. Belli bir ýaşa gelýänçe öz jaýyny zordan türkde işläp gazandy jaýyn sally belki ýöne indi size öýlendirmäne puly ýok. İşläýän ise saglygy ýok belki. Onuň siz gitmeli bolýaňyz. Bulam hakikat watandaşlar. Şoň üçin Murat Molla şular ýalyk videolary köpürek çekmegini haýyş edýär. Çekin şular ýaly ajy hakikatlary aýlap degirseňizden bir de razy. Okumay. Ya. Таджикистана готовят нового президента, диа. О, 28 мая в Кремле Владимир Путин встретился с Рустамом Эмомали, старшим сыном президента Таджикистана Эмомали Рахмона. Визит был официальным, но прошел практически без огласки, ни подробностей, ни громких заявлений. Görýän diktatorlar oğullarını goýup başlaýarlar. Только 14-секундное видео без звука и фотографий на сайте Кремля. Это первая официальная встреча Рустама Эмомали с Владимиром Путиным. Эксперты считают, что это не просто дипломатический визит, а знак, что Кремль негласно одобряет возможный транзит. İmam Rahman'ın oğlu näşe. Ähset da vatandaşlar. Ay men şu oğlum körem bolsa, hramoyum bolsa, alsagam bolsa, samsagam bolsa şu prezident bolsun diýip oturýarlar. Şol sanna Azerbayjanda da şeýle boldy. Hemmesi inantagan. Indi şoňa aslına seretsen Serdar Berdimuhammedow utanmaly. Utanmaly ýani. Näme diktatoraň nämedigini bilen oklarym karay bular ýa. Ya şo zadyň erbetdigini bilen oklarym ka. Diktatoranyň erbetdigini bilen olmukany şu ýaşa gelip kelleler işlenokka işleýär. Bilýärler şo zatdan haýyr. Ýöne şonda da şol öz oğullaryny goýmak bilen, gyýylaryny wezipa bellemek bilen, Oğuljahan Atabayewa diýdi, ýene diýdi.
şol ýalňyş ýoldan gidip barýarlar. Şo dünýäniň hemme praktikasyny, şolaryň erbetdigini hemme döwlet bilýär. Näme üçin onda bular bilseler hem şolar ýalňyş ýoldan ýürümäge dowam edýärler. Näme üçin tanışlar? Ana dönüklük şu dälmi watandaşlar, esasy dönüklük? Özleriniň şahsy bähwitlerini halkynkydan öňe sürmek. Öz gara nefslerini haýdyp bilmän, başgalary telewizorda ministrleri, ay men gara nefsime haýdyp bilmän, siziň beren bagtyar durmuşuňyzda men şeýitdim, beýtdim diýdirip başgalaryna özleri olan 10 hissesini, 100 hissesini edýärler. Gurban Ulyň nebereleri. Soraguma jogap berip biljeňiz barmy içiňizden? Ýazyp jogap berip biläýmesiňiz edil häzir men efir alyp bilemok sizi. Mongolluň nebereleri. Mongollar gelin geçiň töre geçiň sizem. Men Gurban Ulyny türkmenem hasaplamok. Ol marin tekelerini teke hasaplamayan bolsa men Gurban Ulyň özüni türkmenem hasaplamok. Gelmişe hasaplayan bolsa biziň türkmenlerimizi, onuň özü näme? Salam döwete tanadyňmy? Ýok, tanamadym dostum. Sağ ol Dälhana. Görümsiz hoş geldin. Nuri bir ýurdun halky goýun ýaly saada tupoy bolsa ol ýurdy dolanyrmak gata ansat bolýanlar diýe. Ay biziň halk edil on ýalam däm kädiýän näini. Tuweleme TikTok'larda dil açypdyrlar tuweleme. Aýaly erkegi hemmesi dillice tuweleme. Edil on ýalam däl. Men o goýun ýalak diýip bana men ana Demirgazy Koreýanyň halkyny görkezip biljek. Goýun ýalak ana şolar. Menini türkmeni olar bilen deň derejede goýup biljek. Çünki türkmeni hem hakykatdan ham Demirgazy Koreýa ýakynlaşyp barýardyk aslında. Ýöne Demirgazy Koreýa ýakynlaşyp barýardyk aslında. Ýöne Demirgazy Koreýanyň ana esaslaşdyk. Şoňa da şükür, Hudaýjana şükür. Tuweleme biziň türkmenlerimiz bela ýaly. Marin halkyna gelmişeklerim diýämşin haramda. Diýändir watandaşlar, bilýäna. Onuň edäjek we diýäjek zatlarynyň biri şol. Waalaikumsalam, Active Live Shop. Men prezident bolsam maňa da arkadaşym diýip biljek halk, biziň halk. Ey hawa edil häzir şu gidişine gitse wara. Kerimula da çokunmana taýyn. O Oğuljahan Atabaýewyna da çokunmana taýyn. Gollamaga we neme diýäm şuna? Bu welayetler öň diýe prezident gelýär diýip diýe bir adama taýýarlyk görýärdik. Bolunýa inni diýe sapsym diýe. Ay ha arkadaşymyz gelýär, ha arkadaşly serdarymyz gelýär. Ay ha Oğuljahan gelýär, Atabaýewa ay ha plany gelýär, ýöne inne iş bolaýdy bular diýe. Öň kamçylaýançy bir sanakdy bir gedek gelkidenne taýýarlyk görýärdiler-de, soňadan 6 aý dinjalýardylar da onu inni serdar gelse de şey garşy almaly bular, Gurban Uly gelse de şey almaly, Oğuljahan gelse de almaly. Oğuljahan bir arkadaş fonduň başlygy. Öne basym hä diýmän ministrler kabinetine verilenýär. Kabmin bolýar watandaşlar. Nursan go account bereň markaýyna koşgoda çekip bilýän, Luboy da edip bilýän diýär. O men
3 yedek efir açsam menkem açılıyor. Menkem açılıyor. Doğru belli. Yönü 50 min 60 minlik bir account verin seni bereniňi de bora. Bolanyna bora. İşleri ýantyn ölsün de var ha. Dava şey deliňle de urdanam var. Dava 50 min 60 minlik accountlardan bir iki tanesini satyn alyp goýalyň la. Näme içiniň videolaryny pazarsyň. Adyna videodur. Nurana diýip goýar boldy. Bular şu account yapmagy bir nemesinler däre. Bunu yapsan gaýtan beterinden atjagy diýip. Yapanda da çäre bolmaýar dağın soň. Doğru aýtdyň şonu wara. 50 min 60 minlik accountlardan tapalyň, bir iki sanjany alyp goýalyň zapas. Maňa tradu poçta kod nimeni berýäňiz bolly. Oje ya, действительно. Ne dedi? Ya. Akoşkada yapılan bunu täze başga bir accountdan ödem bar. Şu Türkmenistanyň içinde konkretni ösen accountlardan alalyň la gün efir açamyzda Türkmenistanyň bar yer görüp duran efirlerden, kanallardan. Yok, olam ba, Nurişkan'a da account olam dur. Olam bar, ýöne olam tak ösene ba. Oňa da account neme edip bilersiňiz bolýan. 200-300 san patpisçi barmy? Hawa ýöne Nurişkan'a da aldyrmaýar dogry aýdýar. Gymmadam däl hakyky. Gymmadam däl. Accountlar ösüreliň onuň şunu ýalak situasiýada şakır şukur agam mediýan derrow şu nomery ýaz, şuňa ýaz, o SMS gelýär, maňa berýäňiz, şarp-şurp girýän. Boldan soň ýap geçsinler, ýene girin alar şey. Menäni 9-njy mı 10-njy sany gitdi watandaşlar. Bastım Allah 10 muňa ýetýär bolyn tarp, 15 muňa ýetýär bolyn tarp. Ödem mara şu TikTok ilkinci girenlerden. Hey demedik bolsalar Hudaý wa 250 min dawna geç gitme la bula. 300 miňe da barma la bula. Degmeseler. Deýärler da. Gitay halkym diýip gelýär. Kim aýol gowy nikahlatdy. Ego gowdatlar paýlaşýar. Görüň şoňa da agda bolun. Gitay halkym mala. Yurt düzelýär watandaşlar. Действительно. Hani ol bir söz bar, her kim özüniň işiginiň gabadyny syrsa, köçe arassa bolar diýär. Şon ýaly her ýemiz birazajyk iş etsek bar, ine meni bloklatýarlar mysal üçin. Ýa-da Nuranany görmäň diýerler, Talibi görmäň diýerler. Dogrymy? Şonu biz şolar ýalak bilen olaň bloguny nemesinden banynyň döwýär. Düşünýäňizmi? Şon ýalak bilen. Yani şolar ýalak bolsa, onuň bular bilip ýetişen nokta haýty. Onuň adamlarda da günä de bolan ay men başga bir accountda agda bolupdum. Bir seresden bunu näme men niden bileýin nisinne adamlaram näme. Häzir menki de bolun ýörüýte iderlamaly, ýörüýte patpisat etmeli. Onu bunu ýörüýte iderlap görsün diýip bilýär. Men olyn taýyn 60-70 minlik patpisçikli kanal alýan olyn. Olaryň diýip bilen men näme bileýin bir kanala iderlapdyr, o nirden çykyp gör, men nirden bileýin diýsinler. Bir seresden burla otyr diýsinler. Şeydi tanamayanlar geler hemen blokladyp görmekden gorkýanlar hem görür watandaşlar. Tiko senem näme Gurban Ulyň ne beresindenmi? Mongollardan mı senem? Soğuyan Ulyň. Mongollardan olaýmy senem? Watan dönügi ana şu Gurban Uly watandaşlar. Özüniň gara bähbidini halkynkydan öňüne goýup, halky gorkok edip, göýdük edip, düşünjesiz edip,
olaryň hak hukuklaryny elinden alyp ertirkün daşky düşmana garşy udara açyk goýdy. Daşky düşmana udara açyk goýdy şu wagt Gurbanoğlu. Halk agzaly, birek ynam etmäne gorkýa. Hatda ýene bir zat bar. Ýol, misal üçin ýol ulug hadisasy bolýar. Awariýa bolýar. Ondan şonu kömek etmäne de gorkýar adamlar. Hakykatdan hem adamlar şonu alıp hassahana akitmekden hem gorkýar, bolmasa adamkärçilik bu, türkmençilik bu. Awariýa bolup durur. Soňky demin sanap ýatyr, şoňa kömek etse belki balnisa ýetişdirse halas edip bolýar bolun. Şonu akiden adamyny ay birgedek çağırdyň bolýar, düşündürşi aldyň, zat etdiň, goýber da o erkine. 10 gedek çağırıp, onu boğaz edip, onun innik sapar, özüň awariýa bolsaň, senkide de durmaz da hiç kim o. Doğru mu ya, ýalňyşmy şu aýdýanym? Kän adamdan eşitdim şular ýalakdady. Men nidi awariýa bolany diýdi. Saklap şu kömek etdim, balnisa akidişdim bolun. Ay iş yerimden hem çağırıp durlar. Öýde bolsam öýden hem çağırıp durlar. Dinjalmana da goýanoklar. Gaýdyp men aýndy şo jan çekişip duranam bolsa diýjek gelýdim diýe. Ene şu ýagdaýa getiren hökümet de watandaşlar. Şu taýlarda Astana serisinden skora pomuşa jan etsen sırada gelýär da bu taýlarda bolun. Biziň nirde bu skora pomuşumuz bar aý on ýaly. Tizden gelip ýetişip awariýalar hem köplen Marlewap diýdi ýa Aşgabat Daşow diýdi, Türkmenbaşy diýdi ýollarda bolýar. Oňa skora pomoş gelýänçe jany amanadyn tapşyrýar ol. Ana şoň üçin hem şon ýalyk meselelerden başlap halky birek-birege ynamsyz etdi. Mysal üçin o şahmyka, bu agentmyka, o satýamyka, onuň şeýdip birek-birege düşman edip, düşünýän. Ses badır ho, sesim ýokmy näme? Däl hana sende ýok bolaýmasa. Goşky bar okap berseň diýär. Okap bereli ýazsaň. Ali. Ses gitti agam diye, ses yok diye. Ve näme ho açıldı diye. Näme ýöne. Ne görýäňizmi? Hemme taraplaryna ataka bolýan bolsa şo bolýar da, geldi ses bolýar, gelen bolsa. Şu çöp tüýü çüýrük topumy aýyrmaly bir zat edip diye. Birinji maksadymyz şo bolmaly şeýle de watandaşlar. Biziň ilkinji we maksadymyz aladamyň şo bolmaly. Çünki bulardan türkmen halkyna peýda ýok. Bulardan türkmen halkyna peýda ýok. O. Eşitdiňizmi ýöne Erdogan Bayramallan ekenim, begennim men Bayramallan. Mana diýse Bayramallan baryp Türkiýede prezident bolatdyrar. Önümler şu öz Türkmenin kösemesi bolan oktar şoň. Yani Bayramallan giden göre öz Türkmenin kimlik zatdyr bera ho. Şu ýöne bara şu Türkmenistandan bolmagam ähmal şoň. Çünki görüp otursany Gurbanoğlu Türkmenistandan edi bilen ýamanlygyny türkmen halkyna edýär. Erdogan Bayramallan edi bilen ýamanlygyny ýene türkmenler edýär. O. Trump'am vekillen olaýmasa watandaşlar bar. Şolum ýe türkmenler salanok Amerika bolan şolum vekillen bir ýerden rawşalo. Ya Sakarçay'dan mı ka? Ya Taltavalardan mı ka? Öyle şu Türkmeni düşman olay yaray. Türkmeni düşman olay bir de düşmanam gerek geleken aha onu. Öyle Türkmenin var ka. Erdoğan manlığı da otuyor. Men halkımı vizalet kıyınlaştırdı deyip Türkiye'ye yutup.
Trump yok Türkmenler gelmesin diýip ýatyr. Şolum mara sakar çağadan birde ya tawtawalardan kare sarjy da. Farklardan mı ka? Sarjy da Trump bolan şu farklardan olaýmasa şo. Tawtawalardan uçkiden olaýmasa. Putin'in bayram allan niyami. Men doğru dinlemendir ne? Öňün dinledim de var ha. Putin'in bayram allan ha. Ya. Sultan Sancar mala deseken ayo. Tüf kaçtığında tokumlar bayram ala gidip dura Sultan Sancar mı? Ay yatan yer yatı olsun Sultan Sancar atam. Meňem oğlumyň maňa Sancar bu arada. Velayette Trump Aşkabada salmandırlar indi. Awa. Nemem kare ya. Şu Trump tawtawalardan bolan soň Aşkabatlar berk gelmesin diýip eden bolşum ka şo salmadyk tıran bolşum ka hani velayetta. Ay gurban ol Aşkabada salmayan bolsa menem velayetlere salmaýyn diýen bol eden bolşum ka. Öňe özüniň Amerikada geçpöründen habarsız. Özüniň Amerikadadygyny unutup velayete girme gadagançylyk koydum mu kam diýip koýaýdym ka ýa o gadagançylygy. Tawtawalardan bolsa. Ay Trump ýaly bir bolsa edäjegem şo da näme özüm bolsam özüm etjek maryň häkim bolsam. Rastak bolan ok dämi velayetler, salan ok dämi ýa senkilerim bäri geçmesin niýe onu. Näme ikisinin bir pasport götürüp ýör, ikisinin bir ýaşyl pasporty var, ikisinin bir san baýdagy var. Salmajak bolsaň onu sen kim girmesin etmeli. Eşek bolup jogap bermesen eşek nirden bilsin özüniň eşekligini. Men gowy dermanam doýsa öldü ölerdi. Awa. Ses arasında gidýäm vatandaşlar. Saparmaradyň basyp giden ýygyça bolmady bu haramlar diýär. Eddilerdi. Saparmaradan bir kän nemelik goýberdi bolýan edil beýle türkmen halkyna düşman bolmady daray. Içinde öz eginleşlerini kösedi, öz eginleşlerini kän ananmady. Olary türmäge basdy. Bir ýygnakda birden ka aýryşdyryp goýuşduryp berýärdi. Ýöne beýdip türkmen halkyna ara kösemedi, türkmen halkynyň puluny baýlygyny alyp fahir şol nemede de gowy aýdýan sözi baram. В Таджикистане от отца. Amına kodum sıçık. Nemen Gurban Wiwiň nemesin mara size bir sapar görmegi maslahat berýän. Şu Gurban Wiwiň ýygnagy şeýle bir gazakly ýygnak watandaşlar. Men size aýdaýyn. Akıllı adam bolsa prokuror. Näme ýetere Gurban Wiwi? Nähil olýar bu atlar? Barlan işinde de para alıyor. Barlan işinde de para alıyor diye görýärmi? Barlan işinde de. Para alıyor. Şu doğru kardeşlerin özünden pullarını alıyor. Bu da şeyler maglumatlar var. Metbuatda da peşadenin bu maglumatlar ben kayıtlamada dedim var şunu. Veli bütün yerler. On kömekçi numaradır derin yerler. Özü, sözülsüler bilen. Efendim, zavodun gereklerini derin yerler, kemçiliklerini açıyorlar, alan paralarını, haramlıklarını çıkartıyorlar. Ama şu tayda şolardan on paralı bilen prokuror Gurban Wiwi. Görýän. Häzirem şu zat gaýtalan dur. Bir ýerini deriňeýärler, bir ýerini barlaýarlar. Bir ýerini deriňeýärler, bir ýerini barlaýarlar we şu taýsynam ýene üstüne para alýar diýär. Deriňen ýerinden para alyp bilýär diýär. Şu zat häzirki prokurorlugyň edip oturan zady. Häzirki milli howpsuzlyk işgärlerine edip oturan zady şol.
Bir yeriklerin o bar ýalar Gurban uly ýa Serdar buyruk berýär, barın şonu basyň tutuň dawa ýydan diýär bolly. Şo taýram ýene barlaýarlar, danım şo taýdanam para alýarlar ýene. Bah, sesim gitýär ýene watandaşlara. Men hayran eýnem şu gitýär käbi. Görüň onu. Häzirim gitýär watandaşlar. Brother. Şu wagt näli? Şu wagt barmy? Yok şu wagt ma gowy. Bizeyten ok gülýär ses. Hiç kan okladym gowy. Ha, bolly. Şu wagt telefonuň öz internetine geçdim lan. Bolýa. Teretýän kaýdyara. Welifi tutdular diýe. Şu welifi diýe barlamaga baryp diýe birden para horluklaryň üstüne atçalar diýe. Ýöne şo taýdanam ýene para alýarlar diýär. Teret diýýärler. Teret şu wagt edil şu wagt Türkmenistanda Milli Howpsuzlyk prokuratura barlaga baran ýerine häzirim bolup duranda atşy. Teret. Onlardan para alıp taýary. Teret. Nasyonlar alan paralaryny haramlyklary çıkardylar. Ema şo taýda şolardan para alýan prokuror Gurban idi. Şo Görýän şolardan am alyp bilýär diýe. Öňe diýe para horluk edipdir diýip biriniň üstüne atýarlar diýe. Para horluk edipdir diýip welif tutdular diýe. Soňam diýe öldürüm ýene para alýarlar diýe ondan. Görýän watandaşlar. onlardan para alıp taýary. İşini pedelden nakazaninadan deýdi. Yani prokurator İşin pedel deýin o jedan adyrak bolar ýalyk diýip para alýarlar diýe. Yalanmy? Prokuraturaň işgärleri häzirim başyda. Yalanmy? Milli Howpsuzlyk, içeri işler, OBHS'in işgärleri. Yalanmy şu zatlar? Yalan näl? Häzirim şeýle. Serdar Berdimuhammedow, Gurban uly tapaw diýip bar plan ýerini barla plan ýerini anyklan diýse, siz şo taýdan barlamana baryp para horluň üstüne açyp şunça para horlu edipdir, şunu edipdir, bunu edipdir diýip ýene de para alýaňyz ondan özüňizden. Ona para alypdyr diýip tutýaňyz. Özüňizden ýene para alyp oň jezasyny alýaňyz. Şuň sözüni dinleýän o watandaşlar şeýle häzirki Türkmenistanyň şuň ýüresini gözüňizde getiriň. O wagtlar 50.000, 100.000 dollar bolsa, inni 300.000, 500.000 dollar diýip alaýyn. Düşdüňiz? Ýa-da milyon dollar diýip alyň. Uly summalar aýlanýar indi. bilen şunu, bilýändirler. Dogry bu son kuwatda birazı Gurban diýip meni her bir derine uzamına söz verip kabinet ministrine men bir öz soru edip öz derine girişen diýişe diýip onu ezberlere başla bir de ýöne baryp Ene şu taýda dälgany gowy söz ýazypdyr. Mert bolup aýdyp bildi şolaryň ýüzüni sypap durmady diýe. Ene hakiki baş tutan. Ene baş tutan iň bolmanyny şu zatlary mert bolup aýdyp bildi. Bu häzirkiler ona maýdan owa. Diýmek götte çat beri-beri. Oloň bilen çat, bulmuň bilen çat, bulmuň bilen çat, şoň üçin degmeller. Yalanmy? Serdar Berdimuhammedow, sen aýdyp bilen o aşgatlary. Prezident bolup aýdyp bilen o, Gurban uly, senem aýdyp bilen o. Diňe ýekeje söz aýdýaňyz. Olum işde goýberen düýpli kemçilikler sebäpli diýäňiz. O düýpli kemçilik näme ol? Gawynmy ol, kartoşkamy ol, soğanmy ol, näme ol? Düýpli kemçilik. Salyarkam ol. Näme zat ol düýpli kemçilik? Ýekeje söz aýdýaňyz. İşte goýberen düýpli kemçilik sebäpli işden aýryldy. Boldy. Aýdyň da Türkmen başy ýalyk erkek goluňda. Erkek goluňda aýdyň şular ýalyk edinde. Gütüňizde gaýratyňyz bar bolsa. Welif tutýarlar, para horluklaryny açýarlar. Soňam para horlugyny açmak üçin barwam, ýene para alywam, oň jezasyny ýeňletjek bolwam, ýene mundan para alypdyrlar diýip. Aýtda erkek gollar. Serdar Berdimuhammedow.
goşguyny men liçkama Telegram hasabıma uğratmasaňyz men bärden görüp bilemok. Liçkama girip bilemok. Nuranna meniň Telegram akkauntym şoňa uğradaýyn kyn görmeseňiz. Nuraga prokuratura ýazýan arza şikaýat edinoklar öz bähbitleri bolmasa diýär. Конечно, bular uje öwrenşdiler. Bular wara özleriniň etmeli işini edenoklar özleriniň etmeli işinden daşary hemme iş edýärler ýöne. Mysal üçin, Jenaýat Atarş bölüminiň inspektory. Awurlar. Jenaýat atarmaly bolsa, ýa ýiten çağany gözlemeli bolsa, onu ýazady bular kellardan oklar. Bular gidýärler-de diýirde uğurluk bolupdyr. Onu tapýarlar. Daway. Tap uğurlan zadyny. Bolmasa men seni basaryn. Plança getirmesen basaryn. Bulan kelleleri akşamdan erteden akşama çen diňe şol kellelerini ýastyga goýýança diňe pul panaýarlar kellelerinde. Ondan plança gelmeli, şundan plança gelmeli, şundan plança alsam çay alýan, ikinjime maşina alýan, üçüncüyüm bilen awada gidýän, dördüncüyüm bilen plan edýän, gyzyl alyp berýän. Barny kelleler şol bolsaň, bular ýaly ýurtda nädip adalat bolsun, gowluk bolsun watandaşlar aýdyňany. Nädip bolsun? Bulan kellelerinde diňe pul aýlanýar. Bulan öz etmeli işini etmeli hasaplanoklar, onuň üçin bize aýlyk berýärem diýenoklar. Ministerlikde işleýärler, barýan gapysyndan bolýan. Baro, gapyň daşyndan ýap. Näme girdiň o? Şon ýaly görle işlerem. Kim berdi saňa? Men plany bilen görüşmelim bolyn. Ýok plany. Kärenne kesip alan ýaly. Bular bara oturan ýerlerini. Her kim oturan ýerine karol. Şolar ýaly ýurtda da ýaşaýan az watandaşlar men size aýdaýyn. Ýöne şu Gurban Ulyň nemesinde ýene bir zat aýdýar, zapravkalyň başlyklaryny diýär. Birini diýär, olaň diýen adamsyny bellemedim diýär. Näçinji minutda duýadyma şonok şonu. Men muny näçe ýyl diňledim men. Şo wagt kellemde galan zat şo. Yerine girişen de işe gelmez. Onu ezberlere başla. Ve işleyelim deyip görme. Atamından da varsan. Zapravkaň başlygyny belleýär nolun diýär. Bir seretsem diýär, menden näme tor sorup ber diýär. Bir ministermi, bir zada. Näme üçin tor sorup ber? Çünki diýär, şonuň diýen adamsyny goýmadym diýär. Onun diýen adamsyny goýmadym çünki diýär, onun diýen adamsyny goýsaň diýär, o taýda uğurluk etjek, kezaplyk etjek da diýär. Öz adamlaryny goýup diýär, bir-birleriň adamlaryny goýup iýjekler, üçjekler diýär. Näçinji minutda duýadymy şonok şoň? Prokuratura Türkiýe Şahyliz, Abdiýew, Gurbanow. Hemme de taşanyň taşyry boýunça Seredin orada. Prokuratura Türkiýe Şahyliz. Seredin orada mara. Prokuraturaň işgärleri oturýanyna, kellelerini gallyryp seredip oturýarlar prezidente gönümel. Seredin. Gallyryp seredýärler kellelerini. Häzirkiler nähili? Häzirkiler şunu ýaly hemmesem. O öňünde tagut durmy, faraonmy, bilemok ýerdäki hudaýlarmy, ellerinde de ruçko bolly. Gallyrba bilen oklar öňüň ulmanyny gallyrýadylar. Ulmanyny ýüzüni gallyryp seredýärdiler prezidente garşy. Ulmanyny Türkmen waşy ministerleriň mertebesini şeýdip baskylamady ulmanyny. Şu wagtky ýaly, şu wagtky Gurban Ulyň etişýärdi. Hoş geldin. Etmedi şol hakikatdanam. Enni häzirki prezident näme etdi? Ministerleri eğilip duran etdi, hekimleri öňüni bükülüp duran etdi, maskara wagt klowun etdi. Öňkü Türkmen waşy iňolmanyna bu derece etmedi. Adamlar bu derece mertebesini gaçyrmady. Minister derejesinde gezdi iňolmanyna.
kesin boyun fıtı olmuştur yalakalar diye. Aynen. Yemek ye. Ha, çok yedim ben ya. Sağ ol. Valla. Vallahi. Patat var al fazla patatlar. Şonu yalı vatandaşlar. Yani gılıklı gurumları men sizin bilen nisip bolsa ertir 5. günü 6. günü şu 2 günün biri ya ertir ya 6. günü şunu men täzeden görjek sizem görmeňizi maslahat berýän hatta ha işte diýen şu Gurban Bey'in şu videosunu Ağlayız, Avdiyev, Kurvanov. şunu üstünde gürleşip Türkmen Washington döwründäki bilen häzirki Gurban Gulyň serdaryň döwründäki hökümet dolanır sistemasyny deňeşdirelim. Ana men pikirimçe iň gowy tema we şo wagt nähilek aýplar açylan bolsa, edil şol aýplaryň häzirki güni ışık tutýar watandaşlar. Häzirki döwürde de şo prokurorlar, şo milli howpsuzluklar şu edilen mahinasiýalar edýärler. Şunun şo minutlaryny, sagatlaryny belli edip men ýürüte dinläýin. Öňe bir 1 sagat 20 minutluk video. Habartym.org saytyna 1.169.000 prosmotr bar ödem. 1.169.000 prosmotr. Häzirki ýaşlar, altyn asyryň ýaşlary görmedikleriniz bar bolsa görüň şu videonu. Sapar Murat Niyazow uwalňaýt gen prokurora Gurban Bibi Atajanow diýe. Şu videonu hukman görmeňiz maslahat berýän. Ve şunu 5. günü ya da 6. günü akşam ikisinden birine tayinlik görün. Şu taydak edilen dağıtların meňdeşini çıkarıp görkezeliň. Действительно şowr nemeler gidýär. Dinläp görüň seyret. Hem de atazanın tasırı boyunca Veli'nin 3 teyfinden çıkan 9 milyon Amerikan dolarlarının 600 bin dolarlarının özgürlerini oraya Görýärmi? Veli'nin Türkmen Washington döwründe 9 milyon Amerikan dollary barady görüňiz. 9 milyon dolar. Şoňam 600 bin dollaryny diýe öz kisesine urýarlar diýe. Siz pikir edýäňiz indi. Haýsam bolsa bir ministri barlygy barançylar özleriniň näçe 100 bin dollar paýyny alan dälirler öýdýäňiz. Ya Mulikov basanlaryna, ya beýlekiler Novatow diýe. O. Hemmesinden hem aldylar. Özlerim sen para horluk ettin diýip basdylar ony. Para horluk ettin diýip basan adamlaň özlerim para horluk edip pul aldylar şondan. Ay Allah canı da aja. Gel jedaň eňleşdireýin. Gel birazjyk azrak oturursun. O hormatly Hajar kadamyzy aýdap sendirler da. Şonýala edip alandylar bularam. Ýöne 9 milyon dolar Veli'nin seyfinden çıkan bolsa, intak o wagt bar ha. Xitay, CNPC, o Petrofak, o nemeler Hyundai Engineering bular yok watandaşlar. İntak şu wagtki pul o wagtki pulun belki 10 essesi, 100 essesi Türkmenistanyň pulu. Inni kim bilýär seyflerde näçe pul çykýar, Hudaý saklasyn. Tapçan edip üstüne hali ýazanda da bolýandyr o pullary men size aýdaýyn. Tapçan edip hali ýazanda da ýene dağıtýandyr şonçasy. Öýleriniň içinden çykýan pul. Men size aýdaýyn. Onun Türkmen örgülüğünü 300 dolara, 500 dolara Türk onu işlemeye gittiler. Muňa neyse maranoklara edip görün dağıtlarına. Biz özümüzden milyonlap kazanýar. O bular bolin 300-500 dolar işledip görüp birazajyk insaf medeliňem diýen oklaryň bar ki men size aýdaýyn. Niyazi infarkt edip öldürdüler. Näme infarkt bolan ol? Öldürdüler onu. Gurban Guly, Berdimuhammedow aýtdy Talip şol 2 gün ölmedinden 2 gün ölýär aslında öglan edilenden. Şol ortada Uwedil Ataýew mejlisiň başlygyny nädip aýrýarlar? Nädip oňa mahinatça urýarlar? İçeri işler ministri, biram milli howpsuzlyk ministri ikisi bilen bilelikde edýärler öňe.
O zatlar aýdyp berdiler ha. Olaň özlerine men sizi degijek gel, ýöne şunun basyň diýilip, özlerine de gazananyňyzy özüňki size türmede ödemetjek gel, durmuşuňyzy ýaşaň, sizi işden çykarjak, ýöne sizi batjak gel. Diýilip sözüň esasyna öweli Lataýfy ýöredýärler. Onam şol owly nohur näme bir nohurgy söýpmişin bolun alyp bermenmiş. Nohur diýip. Oğlunu ya gıydı nohur oğlun nohur mu karad şoňa şeýtmenmiş. Ey kurban bolu sen atasyny edip oturýarsyň ha şu diýip goýdy Lataýfyň eger şu edenem bolsa da sen şu tutuş 4 vilayet kimse de oturýarsyň ha. Tekeleri maryň tekelerine sen gelmişek diýip oturýarsyň ha. Öz tekelerinde. Ya. Sen kim o sen Türkmeniň Mar vilayatyň tekelerine sen gelmişek diýär ýaly. Özüň kimsen? Haramzada. Haramzada diýdi. Atagaraýew. Taýin bol. Milli howpsuzlyk. İçeri işler. Ertir sizin şu ýanky videoň esasyny sizleriň deňeşdirýär Türkmenwaşyň döwrü bilen sizinkini. We şunnaky edilen mahinatçylar sizinkide de edilýär. Hatta 10 esses edilýär, ýa-da 100 esses. Ne edilýär? Türkmenwaşyň özü organyň prokuraturaň işgärleriniň edýän mahinatçylaryny aýdyp berýär şu videoda. Eger bilmediňiz, eşitmediňiz bar bolsa. Owa. Garat efir şundan ibaret vatandaşlar. Men yapaýyn yarım saat üçin açdym aslında. Yine de ertir bir gün açdym. Mihmanam alyp bilýän. Beýleki nemänem Nowruz aladasyny edin. 50 000 40 000 patpisçikli bir tane account alyp beriň maňa. Daway men şonu dowam edeýin. Ýöne neme bilen çişirlen bolmasyn. Botlar bilen çişirlen account. Ay näme? Project akno açyk bolsa olum bir ýanydan okda ýöne şu hakiki şu Türkmenistanyň iderleýän kanallar bolsun da bar. Näme pul satylýar bulan bar accountlar. Alalyň näme $100 $200 satjak ýana. Bolýa vatandaşlar. Janyňyz sag bolsun, özüňize goýjak eredin. Awa. Hacı Oğru dağlı zamanında biliňiz berk kuşap. Awa. Eşiňiz, balaňyz alyrman gedin. Howşuňyzy, telpeňizi, maşynyňyzy, jaýyňyzy alyrman gedin. Oğurluň zamanatynda. Gaty oğurlar we galtamançylyk zamanatı şu wagt men size aýdaýyn. Äjit ýaly bolar. Ýeke ýaşap gören garrywa bolsa derrew öldürüp jaýyny almakdan maýdan oklar. Hawa yetim hosarsyz çağalar bolsa olar öýünden çykaryp oň jaýyny almakdan maýdan oklar. Tagam görýänsiňiz videolarda birgiden jaýym alyp bilenmok, jaýym aldy, sut çeýtdi, sut beýtdi. Hawa. Allah can sizi oğurlardan, galtamanlardan, garakçılardan gorusyn. Hawa jaýyňyzy, maşynyňyzy, jan saglygyňyzy ýitirmäň. Sizlerin tek Türkmenistana gereksiniz. Täze Türkmenistan gurulanyna inşallah sizler hökümetde de yer almalysyňyz. Çünki siz vatan söýeniňiz üçin şu taýlap gelip görýäňiz. Şol efirleri ala edýäňiz. Sag bolun hemmäňize de. Bolýanmy? Janyňyz sag bolsun. Talip bilmedim, açaýmagy mümkin ýöne men şu yarım saat nemeler doldurjak bolýan. 9 çağal advokat eceğinin de jaýyny alırlar diýe edildi. Şo da 9 çağal ece mutallarken ýani. Bulun bar işi jaýyňyzy eliňizden almak, maşynyňyzy eliňizden almak, siziň malyňyzy, mülküňizi gözlük oturup birgiden galtamanlar, garakçylar döredi arkadan zamanatynda. Öňüne geçip bilýänem ýok, beýnansagam. Hani biz bir aktivistler birazcık geçecek bolýas, gelýän informasiýalar bilen şolaň aklaryny çykaryp geçecek bolýas, bolýan ýöne
Bize den tek dolu başardan ok. Çünkü yurdun içinde gatı köp zat oluyor da. Gatı köp vaka oluyor. Davay canına sağ olsun. Sağlıkta görüşelim. Allah yardımcınız olsun.